oýny kän ugradypdyrlar, oýnaň diýip. Eger bilmeseň gene urulýaň. Bilseňem men urýan. Boldumy? Ber. Şulaň içinde, şunda. Olarda ýoklugyny subut et. Ýok, şeýle ses çykmaýan bolsa. Boldy, boldy. Men bular ýok. Tak. Indi ýerini çalyşjak. Şol haýsy bolsa şo diýýär. Çalşaý. Haýsy? Ortaky. Ortaky. Nädip? Bir görüp ýetişmedim. Haýsynda? Şygyrakyda. Hawa, şonda. Ýok. Ortakyda diýdik-ä. Hawa. Emir, Emir. Ortakyda diýdik. Aýtma sen, eşitme. Aýtma. Hiç ýerde. Haýsynda? Şunda. Bak gider. Şunda diýdim ha, goý. Nädip beýle bir görüp otyryn aram. Samsyk görýämkä. Aý samsyk. Rezil bilen elime goýdum.